Segsenlenji jelese sorag-jogap bölüminden Elhamdülillahi Rabbil alemin Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain Muhterem musulman ogullarym, bu-da bir türkmen iliň gawlugyndan. Başdaky manatyga ähli sünnetden-de bäzen biz beýle şeýle habar alamyzda, şüpürm bir istigbal, sorag-jogap edip, zat edip durla, kän däl ýagny. Elhamdülillahi wel minne, siz biz ýadaýas, siz ýadaňyzak tüweleme-de. Allah Taala kabul etsin hemmejemizi. Göreýli gelibilýär. Selamun aleyküm. Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Usta muhterem armanly ahwat. Ve aleyküm selam. Tamam atıyorsun. Şükür Allah, elhamdülillah. Hudaýym gaýry şükür. Canım tamam. Can Müslüman oğlum. Oğlum bu ayda. Eee, Ustad, garadan muzahamet bir şu bir men bir doganlamda bir iki neferiniň doganlamyň çagasy boldy bilýäňmi? Ha. Ondan e, şunca aşnaýan gowumlan gowumlaň içinden da şumal bir e, targan häfela häşma çagalar başlan. Bulara ýaň bir döwlet bir ters döktüke meselen öýo ýa maşyn zat kolasy. Ondan şulaň zatlaryny satdylar bular bilýäňmi maşynyň zadyny. Hawalasyny. Imtiýaz zadyny. Ondan e, ýyl set tuan ila set hurdeyi gyzyl aldylar ýaňky gyza bilýäňmi çagalaryna. Ondan şu gyzyl alan çaga aýa gurbany wajyp bolýar bolmaýar. 100 millionlyk gyzyl bar ýa. Ýok ol oglan a. Onuň delili bolmaýany nä? Şu oglan bolýar dä, meselem oňa wajybat düşmeýär häni. Hop. Mukellef dä-dä bilýäňmi? Namaz şu wagt şoňa farz däl. Araza farz däl. Hawa. Gurbanlyk farz däl bilýäňmi? Gurbanlyk ýani wajyp däl. Indi mukellef dä. Eýwel. Hawa. Sözü. Hawa. Mhm. Dogry. Ýo, şo heý görä bir ýaň bir ulakan bir bähs bolup tutjagyň üstüne maza sag bol saňa ýalkasam elleň arman. Bolýa haýyş etýän. Bolýa Allah ýaram. Allah kuwat. Bolýa bolýa. Bolýa hoşa. Al. Bolýa bolýa. Hop. Başga Müslüman doganlaryny getireli. Aý Ramazan izledi. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Tamam atıyorsun. Salam aleykum. Aleyküm selam. Ahmet oğlum. Asım abi. Armada. Zam pervan. Tamam. Tamam elhamdülillah. Tamam. Eyvallah. Han olan. Arabatdan men. Rekabilotin bir köne çikgeý egniňe. Zenan oglan şok gözde hawa. Menmi? Zenan oglan şok gözde ýa-da gowy bolmaýar. Bilýän, Ýok, men. bir ýygma çikgeý egniňe. Zam pälwan siz bir ýerde meniň soraň soraň. Soraň. Sesiň gelip dur. Salam Sesiň gelýär, aýda soraň, sora aýda. Armada. Salam otyrmy? Ahunja men Agabatdan tamatda otyryn. Ahun, men gurbanlyk barada sowal sorajakdym, muna soradylar hemmesi. Şeýle. Ýöne bir Türkmenleň bir 40 parzy aýyn diýip zady bar. Şi barmy ýa bolmalymy 40 parz aýyny bilmelimi hemmesi? Her bir musulmanyň bilmeklik boýuna parz hawa. Ozan bir zat bar şunda teýemmumda niýet parz diýipdirler. Hawa. Dogry. Ýöne ýaňky wuzuda ýok şu niýet. Näjele bolýar şu zat men düşünmedim. Näjele bolýanlygyny ýok-da. Kuranda Hudaý Tagalaň öz hökmüne görä teýemmum, teýemmum hakynda juda gäne bir aýat gelipdir. Wuduň hakynda degenen aýat ýetdi. Onsoň şu aýatlaryň mahtäslerine görä, Hawa, wuduň dört däne parzy bar. Aýatlaryň manylaryna görä, biziň Hanefi mezhep mujtehitlerimiz wududa niýet gerekkä diýipdirler, aýat teýemmuma görä, dährinden niýet etmeklik farz diýipdirler. Ha, teýemmumda niýet farz. Her aýaty juda-da bilýäňmi? Dogry. O tada ýa eýýühellezine amenu iza kumtum ila salati fagsilu wujuhakum we eýdiýakum ilal marafik gelipdir. Bu tada feteyemmemu saiden tayyiben femsahu bi wujuhikum we eýdikum gelipdir. Şol lafzlar iki şu tada bar. Şu teýemmumda bar ahim feteyemmemu saiden tayyiben şu lafzy teýemmemuny bar ahim. Teýemmum ne kast etmeklik-de. Şol lafzdan bar ahim biziň hani ulamalarymyz niýetiň bar ahim şu tada gerekliligini alypdyrlar. Dogry, dogry, dogry. Ýo bir sualdy şo nädi wuzuda niýet ýok teýemmumda bar diýip. Kuranda gelen lafzyň özi Kuranda dähretiň hakynda iza kumtum ila salat her wagt namaza dähret kyljak bolup tursaňyz bar ahim dähret kylaň diýen gürrüň aýdypdyr da. Emma teýemmum hakynda Hudaý taala feteýemmemu saiden taýýibe feteýemmemu diýip teýemmum Kast ediň diýip aýtýan mana çykýar şo tada. Şo kast ediň diýen lafza görä şondan farz mana çykaryp bolýar. Oda erti aýt gurbana gideňde tekbir teşrik aýdyp gitmelimi? Aýdyp gitmeklik mustahap. Mustahap kişinden gidemizde Allahu ekber Allahu ekber la ilaha illallah wallahu ekber Allahu ekber we lillahil hamd motor bolsun, maşyn bolsun, pyýada bolsun, şu barşyn şeýle başardygyňa görä gygyryp aýdyp gitmeli inşallah. Aýnan, berekella. Salamat bol ahunça. Bolýa musulman dogan bolýa. Allah ýar. Eliň agyrmasyn. Ýa. Jazakumullah. Assalamu alaykum. Han oglan sen gawmyň? Sesim, sesim barýamy? Tamam. Sen adyň näme musulman dogan? Sesiň gelýär maňa. Sen adyň näme men sen huruç guraýyn. Tamam, vurdum. Vurdum Parahatjan. Musulman dogan gawmy sen halyň? Samatyň. Alo. Selamun aleyküm. Wa aleyküm assalam we rahmetullah. Mufti sahip gowmy? Gowy elhamdülillah gowy. Gowmy özüň? Armalla kuwat. Elhamdülillah armalla kuwat. Diýe sag bol. Jan musulman dogan işiň haýda? Ýo, gaýrat et diýip, taňyr ýalkasyn diýip birden urjak boldum. Ýa girýäň ýa geldim diýende ýokaryk. Sesiň Abdurrahmana meňzeş, Abdurrahmanmyň? Berekella, maşallah, hawa. Boldy inşallah. Armalla kuwat bereýin diýdim, mufti. Bolýar Abdurrahman. Bolýar gözüňe döneýin. Allah kabul etsin. Armalla Armalla kuwat bereýin diýdim, gaýrat et. Taňry ýalkasyn. Jazakumullah. Bolýar, bolýar. Bilýär. Jazakumullah. Bolýar. Bolýar. Assalamu alaykum. Çykara hafiz. Bolýar, bolýar. Bolýar. Hop, baraýyn sorag jogap berki ýazgy bölümine. Dikkat ediň onda bir musulman doganymyz namaz bilenok diýýär. Zenandyr, erkekdir. Näme etsin bilýäňmi? Namazy kamyl eda bolýar diýip bolmaýar. Ýöne şu wagt näme etmeli? Bir adam eke tä namaz öwrenip diýýär. Owal başdan namazyň daşyny öwrensin. Şeýle Allahu Ekber diýip durýan zahyry bir hereket bolýar. Ýerine ýerde goýmaly. Soň ruku gitýäň, sežde gitýäň, zada gitýäň. Şuň azyndan az hiç zadyny bilmeýän-de bolsa, bäş wagt namazynda eýnen şo oturyp galmaklyga alada etmeli. Soňra-da ýalbarsyn, Ýa Rabbel Alemin, heý başaran kişi, towfyk berýärler galanyny dogrulaýyn diýip. Bolsam suradan, zatdan näme bilýän bolsa, şony öwren şusyny öwürsin inşallah taala, goşa suratyny bar ahym soram elbetde bu namazlaryň kazasyny almaly bolar ýöne. Başardygyna görä alada etmeli. Sadadan musulman dogamynyň biri sorapdyr ki, kümüşiň hesabyndan maňa, ýagny gurbanlyk wajyp bolýar, gyzyldan wajyp bolanok diýýär. Musulman dogan diýýär, biziň-ä ussatlarymyz, şu Horasan bolsun, Belüçistan bolsun, şol owaldan gyzyla fetwa bererdi. We makul zatdy, biziň öz tahkygymyza görä şo. O näme diýip öze, dykgat ediň öze, şol 120 million tümen gyzyl bolýar. Hop. 40 goýundan bir goýun bermeli zatdy şi. 30 sygyrdan bir sygyr, 5 düýeden bir goýun. Bilýäňmi? Şu gadym zamanda şula deňeňräk bir zatmyşdyk. 120 million bilen 40 goýun almakdan kän kyn däl. Şo format 30 däne sygryň bolsa, Şol 40 däne bar goýun almaklyk kyn däl. Şoňa meňzeş bibini mi çerbet diýýär, bilýäňmi? Bibini şo wagt şo gadym zamanda taýyn içlikdi. Onsoň gadym zamanda şu 140 mysgal kümşe-de şu 20 mysgal gyzyllyk alsaň bolýarmyşyk, aňyrrakmyşyk, bärräkmişik, ýakynmyşdyk. Emma indi gynansak-da şu kümşümiz gaty etek gaçygyly, onsoň sen şu zamanda kümüşden bermeleseň barahyn, nagadan-ha adamda gynansak-da barahyn, şundan zerer çekýärler. Şu taýdan barahyn wagty sen gyzyldan düşer diýip durlar, sen muň üstüne weswese bolup dur musulman. Arafada hawa Resulullah sallam has eden dogalary bar. Elbetde ony men bilemok ýöne näme doga edenini. Has bir beter uzak doga edipdir şu dada. Hop, Bismillah tekbir berdi. Düşünmedim soragyňa. Düşünmedim. Bir sorag bunu ýazsam buna gara gözüm. 3 sapar 4 sapar ýazdyrdym. Haftada bir musulman dogany gawy nukta aýdypdyr bilýän. Ki ol musulman doganlar iki gelýärler, hafyz biz seň tarapdaryň diýip aýtýarlar diýýär-de. Şolar gawsa diýýär biz hakyň tarapdary diýip aýtýar. Ol hakykat şeýle. Bir şahsyýet pesendi bar, bir şahsyýet peresti bar. Bir adam iki gelip dışlarda hulasa bir ýürekden aýtýarlar, biz seň tarapyň diýip, olaň-da meň ýüzi gözüme aşyk däl olar. Ýa meň äbim-de, ýa meň bibim-de, ýa men bilen bir dogan-gardaşlygy ýok onuň köpüsiniň. Belki gürrüň hakka hakykatyň üstünde olar ýürek sözüni şoferim aýtýar. Onuň bir arada men seni gowy görýän, seň tarapdaryň diýmekde muşkul ýok. Ýöne näme şahsyýet pesendi bar. Maňa şu ahun şoferim men öz meýarlary ikimizde hak aýtýar diýip gowy görmekde bir irat ýok. Elbetde biz şahsyýetperest bolmaly däl. Ýöne eh ýaly Hudaý saklasyn. Allah gowy diýme şuny gaty gorkym bar. Geljekde men ýadasam bilýän. Geljekde men adasam magama, mensebe, riýasata haýsy bir zada men haky batyrsam, siz-de görseňiz şo zada siz bar täessüp etmeli däl. Bäzen biziň doganlarymyz Hafyz maňa saňa täessübimiz bar diýmesi bar-da bilýäňmi? Ýok, maňa täessübiň bolmasyn. Haka täessübiň bolmaly. Eger geljekde men hakdan ýatsam, menden el çekme bolsun. Maňa saňa hak hakykat ýol haýsy? Hanefi mezhebi musulman dogan. Şoňa görä bolmaly. Iki neferden iki tane görnüşde billah bolýar. Çekmesi gyýrak bolýar. Instagramda uçaşyp barýam näme ýuwaş ýuwaş. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Ustad ýagşymy gowmy sawadyň? Alhamdulillah gowy. Salamat ýörmediň. Alhamdulillah. Jan Perwan. Allah kuwat bersin. Salamat bol diýsen kuwat. Bu üç nefer Akgaladan hutkuş etipdir üç tane ziri bissal zenana gyz oglan. Hawa, ikisi Kelabatdan Bir deş Akgalaň hümmesinden. Ondan soňram bir evvel bolup duran dert jamagadäki, ondan soňra dänim senden bir sogal bar. Türkmen sährada şu wagt näme bolupdy? Klip bejerilipdi Instagramda gara. Hulasa ýaňky bir ýaňada follower üýşür arkadana muň üstünden hulasa film bejerýärler şu wagt. At tutasym gelýär, heý ora at tutasyma gaty gelýär. At tutjak özünde gyn görmeseň tutjak adyny eger peýdadyňda laýwyňda. Eý at tutup berme. Ýöne çyn millet bar bilýär, at tutdurmasyn, heý ata aýdan näme bolsa aýdan. Düşýän milletiň aňlaýar. Jan. Aýdan. Hop, evvel şoň film bejermesiniň öz hökümi näjere şoň? Ne yaparım film bejerýände? Bize filminde näme getirip dur şu wagt? Gyz oglan ba, zenana ba, gelin ba, hulasa hemmesiniň täze indi telewizionda bir film berýär da şu wagt meselem telewiziondan. Ha. Telewiziondaky filmlerde hijap ýene bar ahym awrat lagyl örtügli bolýar awrat. Hijap diýmäýle. Hmm. Hijap diýmäýin awrat örtügli bolýar da köpüsinde telewiziondan zat bolýan pagşyndan. Emma bulaňkyda tamam bokurdagyndan diýseň saçy diýseň hemmesi görnüp batyr emma jany. Könegi-de dardan dar. Aýdym okyp dur görseň, follower ýygnajak bolup. Şu Muratdan-da gaty gürrüň gerek, Akgaladan-da bar, Akgaladan-da şu zatlaryň yzyna düşüp ýören bar. Şeýtdirip hulasa gara follower ýygnaýarlar, film bejerýärler, kä laýk alsynlar, zat alsynlar, onam näme, şo filmiň arasynda dänim, meselem, bir. bir meselem bir puşakini ýa hulasa bir sen etini bir tükeni tükeni zat işläp duran adamyň şoň tebligini etýärler ki şondan pul aljak bolýar-da. Bir pul çykarýan puluň gürrüňi. Ondan soňram ol girýär ki men bajalarym, aýal doganlarym eke şoň içinde film oýnaýapdy olar türkmen doganlam. Erkekleriniň hokmy, heleýleriniň hokmy Bulaň näzire bolýarlarynyň bir şoň towzihi gerek sen. Belli. Owal başdan awada şeýle bir erbet ýagdaýlaryň döremekligine näme sebäp? Biz ahun mollalaň yhtylafy zady şuňa sebäp bolguly. Ondan soň ahun mollaň yhtylafyndan aýra-da hop her ahun molla bir öz gapdalynda hulasa bir topar adamlary bar. Şol ahun mollalaň olgu bolmaklygy gerek taş zatda aýrylsyn edep taýdan ehtiram taýdan Hulasa bir ekram taýdan, salam taýdan şu zatlar eger biz ulamalarda bolmasa jamaada din gurizi beter şu zatlardan tapylýar. Ondan üçünjiden-de aňyranyň söýli şol musulman doganlygymyz eke dükäni bar, bilmeýän puşakisi bar, bir zady bar, gelip şunýalak bir jahyl, nadan bir hiç zadyň ugruny bilmeýän ady musulmançylyk bilen aslynda kafir bolsun tarap. Kafir bolsun tarap sen iki bu unwany musulman gelýärsiň şul adamlaň üstünden öz jensiň tebligat etdiripde şolara pul beripde barahyndan şuna rownak berdirjek bolýarsyň sen şu gazanýanyň haramlygyna hiç bir şek ýok sen dogry fysky fujuru fesat iki ýeriň ýüzünde ýaýraýa Şoňa kömekçi bolup duran adamlar. Ine kem Sure-i Bakaraň başynda gelýär-da, şo munafyklar iki ady musulman, we izâ kile lehum lâ tufsidû fil ard, galû innemâ nahnu muslihûn diýýär. Munafyklara wagty ki ýeriň ýüzünde fesat etmäň, heý sen şuny dogry däl, bu dogry däl, bu jaman fesada çekýär, bu bilmeýän milleti fesada çekýär, bu kowmyýeti fesada çekýär, bu dini fesada çekýär, galû innemâ nahnu muslihûn. O biziň etýän işimiz gawy diýip aýtýar diýýär. Ony gawy diýip aýtmaklyk a dursun bilýäňmi? Innemâ nahnu muslihun. Yzyndan näme diýýär Hudaý Taala? La teş'urun diýýär-de bilýäňmi? Ýa düşünen akganda diýýär näme edip bererlerini. Onuň ol adam bilen kişisi syrgynda gezip-de bar hem ady musulmançylykda jamada fesat döredip gezip ýerle haýt diýende-de yzyna gaýdanak ol adamlaryň munafyklygyna hiç bir şek ýok. Bularny hop oglum bolup etýär diýdi. Jawan bolup etýär diýdi. Düşünmeýän etýär diýdi. A sen muhtaç bolup etýär diýdi. Ol ikiden dükänçi, bir zatçy, sen iki oturan ýerde gazanyp otyrdyň, gelip şu fesatgerleň üstünden barahym, şu suratynda barahym gazanmaklyk, bu-da barahym Hudaý saklasyn, fesat üstüne fesat. Ilerlekem barahym 141-nji aýat, 140-njy aýat, 141-nji aýat Hudaý Tebaraka Tealanyň pak kelamyndan Sure-i Nisany baryp okysaň, Ve kad nuzzile aleýkum fil kitabi en izâ semi'tum âyâtillahi Yukferu biha we ýustehzeu biha fela takudu ma'hum hatta yahudu fi hadisin gaýri diýýär. Wagty ki bir ýerde bir jelese tutup durlar, sen şo dak barýarsyň, birden jelse jelse gaýry yslamy bolanda Allah Taala siz şolar bilen bile oturşmaň, şolaryň ýanynda dursaňyz, bile otursaňyz, sizde eýni şola ýalak Sahabe tefsiri Kabili näme diýýär? Şo halafy şerigat jelesäni gurup duran adamlar bilen aý bizä niýetimiz haýyr diýip bärden gözläp durmaklyk, şola-da munafyk diýipdirler. Ozal biz ýalak musulman adamlar eki ýaşap ýat, biziň hem hakymyz ýok. Şol ýalak jawan oglanlar eki, gyzlar eki şoparym gelip fesat döredip durlar. Haý bulan gelip bolup durşuň gör, bularda bir göreýin diýip gözläp durmaklygyň özi bu hukmy Kuran bi tefsir saby tefsiri Kabyly bar eken, şola Hudaý Tagala munafyk diýipdir diýýär. Ozal şo taýdan görä näçe ýerden şuny gabamaklyk gerek. Awala ýaňky aýdanym gibi, biz ahun-mollalar olgu bolup, nägadar adamlar bar şoň içinde, muhtaç bolup ötýärler. Şu bihut harçlary, zatlary, şu zatlara harç etmeklik gerek. Ol adam bilen ki şol tükän zatlary bar, akly-huşy jaýynda, gelip şul adamlara gelip tenhak etmekligi dogry şol munafyk sypat adamlara hem kömekçi bolmaklyk. Ol hem ki ady musulman bolup bärde laýwda bir zatda şolaň manasyny falawerini köpeldip, lagal adyndan Binendesini kär edip durmaklyk bu hukmy Kuran aýy sel çelýe sel çelýe sure Nisany barda görde buny da Hudaý Taala munafyk diýipdir şul adamlara. Dördünjiden galypdyr bul adamlaň özi. Bir adam neke beýdip gezip ýerle bular namaz näme, dehret näme, Hudaý näme, pygamber näme bilýän adam bolmaly däl. Şo bu zatlar bilýän adam, hanawadasy ba adam, tohmy diýji ba adam bir adam tozan bir tohmy diýişden bolmaşda ki gelip şu form Hudaý saklasyn binamyslyk edip gezip ýerle Bulaň hakynda näme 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 diýmeli ahym buň hakynda näme diýmeli. Bulaň öwni nähon geçip bolar diýen şony aýt sen. Allah ýaran bolsun gardaşym. Jan musulman dogan başa aýtjak gürrüň bolsa. Şu gomaşda hobbiye tamam boldy bu mesele. Şu gomaş, gomaş bar, indi gomaş. Zenanalar zat satýarlar, hop, libas satýar, eginbaş. Zenanlaryňky indi zat bolýar-da, eken ahun mollaňky ýanak, şony zada näme toplyn satýarlar-da. Şonda indi şoň reňkbendisi bar ki, şol bir jelf reňkle bolýar-da. Indi şony satmak näjerek? Öde jelf reňk bolsun, her bir reňk bolsun. Bir pyçak bar-da, şo pyçak, bilýän pyçak hop Dogry adam etsek bolýar, egri adam etsek bolýar. Adam-da öldürip biýärler, malgary-da öldürip gezip biýärler. Şu jelfreňgi wagtyky şerigat boýunça öz adamsynyň ýanynda, öz öýünde geýmeklige ejaza bar, oň satmaklygynda muşkil tapylmaýar. Iki jähede-de istifade etseň bolýar-da, bilýäňmi? Iki ýerde istifade etseň bolýar. Öz adamsynyň ýanynda geýjek, öz hanabalasynyň ýanynda geýjek, olaň muşkili ýok. Dogry, dogry boldy. Başga musulman doganym. Boldy usta salamat bol. Ýüzüň ak bolsun. Allah razy bolsun. Jazakumullah haýr. Çykyp bilmändiňmi? Men çykyp bilmeýän. Boldy inşallah boldy. Tada ýazgylarda-da bir soragy galmapdyr. Şeýlemi? Marja dädäň ogly. Subhanallah. Allah haýyr etsin. Hey, subhanallah. Ýok, mysal ýerden bir habar gelip dur. Allah Teala hayır etsin. Göreli gelebilýärlermi? Assalamu aleyküm. Bismillah, sesim barýam. Sesim barýam. Göreli. Gelmemäniň tasmany. Aga Mansur, ol günde getirjek boldum seni. Gelmek kynrak bar. Salam aleyküm. Essalamu aleýkum ussat. Aleyküm esselam. Sagman otyrmy? Elhamdulillah hal tabyňyz gowmy gurgun otyrsyňyzmy? Aýdyňyzda Aýdyňyzda kabul bolsun we hemçinin mubarek bolsun inşallah. Jan salamat bol. Jan musulman Ahun Ahun daýy meň bir näçe däne salym bar we şoda heý göre zehnimi dergir edip dur. Aýt göräýli. Bu şu yhtylaflar iki ulamalaň arasynda barda. Hawa. Şo maňa heý göre bir narahaty piş getirip otyr. Şu Hawa. men men özüm bir pylan ahuna geraýyşym ýok. Ýöne ýoly siziňkileri köpräk halýan. Emma şu tefrigy iki ijat bolup dur, şu zat ikem türkmenleň arasynda ijat bolup dur, şu heý göre meni narahat edýär. Şu Dogry, kimi gadymda narahat? diýende, gadymda diýende hamala bu e, Hezreti Isa, Hezreti Musa hersi öz başyna bir kitap bile gelipdir diýende. Dogrudyr. Aham şonda aýa meselen Hezreti Isa, Hezreti Musaň yştyba, Hezreti Musa bir adam öz Hezreti Musaň ýanyndaky adamlar maňa towhin etdi, men-de oňa towhin etjek işim ýok, şolar ýala kef tapypdyrlarmy ýa fakat şu wagt siziň araňyzda bolup durmy şu jüre kefler? Pygamberiň wagtynda bir pygamber bolýar, bir ummat bolýar. Hawa. Pygamberiň öz wagtynda pygamber bolýar, ummaty bolýar. Pygamberler pygamber Hawa. ýüzüne düşýärler. Emma pygamber gidenden soňra, Musa pygamber gidenden soňra şola 71 bölek bolupdyrlar diýýär. 71 bölek. Isa aleyhisselam barmyşdyk, Isa aleyhisselam ýaranlary barmyşdyk, hawarileri barmyşdyk. Emma Isa aleyhisselam dünýeden dünýeden göterilenden soňra 72 bölek bolupdyrlar diýýär. Olaň da zamanynda barmyşdyk. Pygamberimiz näme diýýär? Ýehudiler 71 bölek boldy, Mesihiler 72 bölek boldy, meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. Ozam bu zatda hemişe bar zat, muňa tökenmek ýok. Şu ahyr o diýýäniň dogra bilýäňmi ýöne bir türkmen ilinde kän jemgyýet ýok diýýänä bilýäňmi bir bir tarapyňyz kuta gelip bir tarapyňyz birazajyk ýumşagrak dursaňyz şumat Tahajan ahunyň bir bäzi şägirtleri wagan bir gatylyk bilen diýýä o ne yslama gelişjek zat ne bir türkmençilige gelişjek zat Bir o ýoluň dogry bolanynyň peýdasy ýok diýende o gykylyk bilen işim ýok, bähs bilen milletiň kellesine zat dykyp bolmaýara. Bu wagt iň gowy ýol şu ýumşaklyk ýolumyka diýende ondan a men ýalak bir juwan oglan işim ýok kän şu jüre ortada galan juwan oglan kän bilýäňmi? Ýoly şaýat seňkini halasyna. Ýöne, meselem, bir görýär birnäçe däne bir alym ike da ylmy we ahlagy ýok. Şolardan ahlagyndan bir biderek zatlar berdaşt edip, lej edip şo ýola gitmeýär. Dogry. Men diýjek bolýanym bir azajyk şu öz indi siz taraplarda siz öz aralaňyzda bir azajyk ýumşaklygy biraz täblig etseňiz o tarapa mugabylyňyz bilen işiňiz bolmasa meň nazarime siziň ýoluňyz bahymrak öňe gitjek ýalak şo meň göwnüme. Ýok seň aýtýanyň bir zat barda seň aýtýanyň gawy zat beter gawy zat. Men eger haka ýaňy bir biraz ýumşak dursaňyz biraz geçseňiz diýýäňda men öz hakymdan geçmeklige muşkilim ýok. Ýaňda istoriýa goýdum. Aga her kim maňa gybat edipdir, maňa töhmet tutupdyr, kep aýdypdyr. Bilmänipdir men hemmesini geçýän. Ýöne aradaky gürrüňde şerigatyň gürrüňi bolanda geçmeklik bolanak. Elbetde bir seň aýtýan gürrüň ýumşaklyk bilen şolar berhor edilmeli diýýäň. Bu seň aýtýan kamilen gabul. Men nahaýat tabanymda şony raýat edýän adamçylykda bular gatanak gitsek-de gitýändir. Ýöne şolar bilen garşy durulanda başardygymyza görä biz ýumşak berhor etjek bolýan ýöne. Men diýjek bol men diýjek bolýanym şuda meselem bir bäz men şu ýaňja men seni follow etdim şu kepi diýeýin diýip mundan öňrä bilýäňmi suhanranylaňyzy ýa laýwlaňyzy peýgiri etýädim. Ýöne görýän kaga pylan ahunyňky dogry däl diýýäň bilýäňmi aý onda mende sen gynanypda durma ha gatyda görme ýöne aý şulaň kepini peýgiri edipde ýörmäýin çykaýyn diýip küllen dige soň peýgiri etmedim bilýäňmi ýenede näçe ahyr instagramda gelip durda näçe şular ýalak zatlary eşdýän aý pylan ahunyňky yşdyba pylan ahun maňa pylan diýdi men olara gel diýdim gelip bilmedi diýýäň bilýäň Men diýjek bolýanym şolar ýalak kefi agzaman ýöneje öz ýoluňy täblyg etseň ýöneje fakat şu öz diýýän. Onuň gawy zat eşitýäňmi ýöne bir zat barda tarap gelýär laýba zat porsyş pasoh bilýäňmi olam çişini basýar saňa bar hakda süňküňi getirýär Men oturtdyrjak, men falan, sen mejbur bolýaň-da, al git-de getir diýýäň-de. Düýnüň günde bolsa, o biri gelip dur hamana, sen niýe o diýýär, Gyzlargaladan gaçdyň diýýär. Hop, men şuňa näme diýeýin, walla diýmen. men. Gyzlargala biz o-da munazara bardyk dem, dat etdik, ola-da geldi, hulasa bähär bolma. Falan tazy geldi-ne bolmady. Men hop, biraz diýme bolýan-da sen şo zada şoňa. Mejbur etýärler, bilýäňmi? Ýogsa men şulara degmek niýetim ýok, eşidýäňmi? Şulaň özleri pişgadam bolýarlar. Laýwda pişgadam bolýarlar, post urýarlar, pişgadam bolýarlar, çäräni töketýär dogrusy. Ýene-de men başardygyma raýat etýän ki, o gelip dursa men näme diýen, o hamana o gün şol jawan oglan näme diýýär, men diýýär, Ahunan Guranpur tagsyny getirjek. O meni getirseň getir-da, men oňa näme diýen şonda? Aý men ola işim ýok diýsem bolanakda şo taýda. Şeýle bir ýagdaý orta gelýär. Öze Ýene bir bir zat bar. Musulman doganym öde sen ne, sen öde wagty pygamberimiz diýipdir, Ýehudide 71 bölek boldy, Mesihde 72 bölek boldy, meň ümmetim 73 bölek boljak diýipdir-da. Ony biz saz saýlamaly bolýaňyz, siziň-de wezipäňiz. Siz ýene şu ahunlar ikimiz ahun bolup gezip ýaz, aga indi hulasa biri gatanak gitýär, biri ýumşarak gitýär. Kimiň alyp barýan ýoly Hanefi mezhebe göräligini siz saýlamaly bolýaňyz. Gapdalda durupda barýarsyň, Hudaý tanah, abyt bende bolup bolmaýar. Şol biziň dawamyz fakat sakgalyň gürrüňde ýa-da aýadyň gürrüňde. Segsenden eräk zatlar bar. Şu mesailler haýsy hak, haýsy nahakdygyny siz-de bilmeli bolýarsyňyz ýaly. Menem şony diýende bir şu aralykda bir fakat şu öz ýoluň hakdygyny aýtsaň özüňkini delil bilen şu wagt men özüm siziň ýoluňyzyň hakdygyny birje däne bir juwan oglan bir. Taha ahunyň sohanranysyndan zat edemak ýa işim ýok bir seň sohanranyňdan zat edemak. Men şaýt öňre başga ýoly tutan bolaýyn bileň ýöne biz öz mantagamyzda bir juwan oglan ýaşly özümden kiçi. Ýöne bir ylmy bar şul oglanyň bir ylmy bar maňa ýumşaklyk bilen aýdyp düşündi men owal bi Taha ahunyň zadynyň öňünde zat tutardym jepe tutardym bileňmi. Biri Taha ahun diýse jepe tutardym. Näme üçip oň şägirtleriniň gatylygyny görüp, oň bir ýoluny edip aýdyşlaryny görüp jepe tutýadym. Ýöne soň şol oglan bir Reşit diýen oglan maňa şeýtdirip düşündirip aýtdy, falan ýol falan hilek bolýa, şu gabra gitmek falan hilek bolýa, işim ýok. Köp zady ýumşaklyk bilen aýdanda men şony gabul etdim bilýäň. We men diýjek bolýanym şu Şular ýalak zady tefrigany eger bolup bilse aýryp bolsa heý göre gowy boljak inşallah. Alla-da size towfyk bersin inşallah. Salamat bol. Ony aýyrmaklyk eşdýäňmi bi hak bilen batylyň dawasy ahyr biri ýeňmeli bolar. Şo näme diýip bu tada bagyşla ha magam mensep riýasat ba arada hak bilen batylyň üstüne gürrüň bolup du Şondan düşmejek bolýarlar. Çäre ýok, biz aýdarys, başardyk ahlagy saňa raýat ederis. Ýöne millet saýlar, tanapdybanah depeki-de dartar, ahyr ýüze çykar inşallah. Ahundaý bilýäň men diýjek bolýanym daýygan şu magam mensepde diýanda sen her näçede pylan ahunyňky yştyba diýseň eger o ahun yştybalygyny gabul etse eger pylan ahun yştybalygyny gabul etse gelmeli bolýa näme etmeli bolýa Seň saýaňda gezmeli bolýa. Seni bonwana bir aleme berter özünden tanamaly bolýa. We hemme döwür etrapyndaky begowly welaýatlar kepkebe we depdebesini gyrada goýup, hawa, Hafyz Ýolmaň men şägirdi diýen halatynda bolmaly bolýada. Onam meň nazarymda hiç bir meselen öz başyna bir ýol bejeren adam ony etmezmikä diýen menä. O bir bolmajak zat. 199 ol hiç wagt etmez. Olar dolanar diýip biziň de kän umydymyz ýok. Ýöne şu türkmeniň türkmen milletimiz teleke milletde pak tinet adamlar bar, hak gözleýän adamlar bar. Şo millet düşünişmeli şony. Millet aňlamaly. Şu ahun ahun tagsyr tagsyr o gadym zamana türkmenler asyl ahun allamar diýerdi. Bir gürrüň. Soňram sany öwräp geldi orada gardaş. Ahunlaň da allaýany bar. Soňram näme diýdiler? Tagsyrly allamar diýdiler. Indi görüp durlar ki, tagsyrlaň da allaýany bar içinde. Onam aýtjak bolýanym, men-de bilýän şi, olar iki başda oty, oň üstünden gazanyp oty, magama ýetipdir, mensebe ýetipdir, her gün üstüne dökülip durlar. Olardan men-de dolanan hantymam ýok. Ýöne şi millet dolanar inşallah taala. Millet teleke milletde. Milletiň horduna bihut zatlar beripdirler, bihut zatlar aýdypdyrlar, ters düşündiripdirler. Inşallah millet düşünse, şolaň aýagynyň aşagy boşar, inşallah hak üstün çykar inşallah. O inşallah haklygyň piruz boljagyna şek ýokdur nesip bolsa ýöne inşallah ki sizem indiden eýle aý pylan ahun geljek diýdi diýip diýmeseňiz heý göre gowy boljak nesip Men nahaýat kuşuşyp ederin inşallah çeşme inşallah bolýar. Inşallah inşallah sag bol inşallah muvaffak we piruz boluň. Bolýar Allah ýaradyň. Bolýar sag bol. Jazakumullah assalamu aleýkum. Tata musulman dogan biri şol aý 40 ýyl sorapdyr gardaşlar göze gözüňize döneýin başyňyza döneýin biziň ölüňize duşman ne diriňize duşman ne ölüňize sadaka berjek bolsaňyz iň näme muhtaç we etip beriň milleti çagyrmaň aý 40 ýyly ýyly 40 äsden şaky ýatdan çykaryň Ölüňizi sadaka berjekmiň? Her gün ber. Her hepdede ber. Her wagt ber. Ýöne aý gün belle. Beriber garyplara Hudaý üçin. Adam çagyrmaly diýen gürrüň ýok, öl sadaka berjek diýip. Şu 80 dänende lagal listini bir neşir etsekmiş bolýar. İnşallah bolar. Başym şuny bolýar dogrusy. Ýadymdan çykýar bilýän. Ýadymdan çykýar. Göreli, başga kim musulman doganlarymyz gelsinler. Allah. Esselamu aleýkum. Wa aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Salam atýorsyň? Alhamdulillah, ahun gowmy ýagşymy? Gowmy özüň? Salam aleýkum ahun. Wa aleýkumessalam. Balim gowmy? Salam atyň? Gurban aýdyň kabul bolsun-da. Jan musulman dogan ýeke ýekeräkden aýdaň soragyňyzy, aýdaň. Ha, başda adam geldimi? Başda bir, başda biri bar, sen aýda soragyňy. Ha, boldy da tamam onda gözleşip ötün. Ýa aýda sen, soragyňy aýda. Ha, şumat men aýtjak boldum ki, häli bir gelemde. Hawa. Eşdeňden bir bir aýdyp otyrdy ki, falan jüre mejaziden şüre pul çykarjak bolup zat X klip zat goýýarlar diýe özünden dogry dämi? Hawa. Şumat sen ne diýdiň ki şoň jogabyna hamala şu ahulla falanla birleşip şumat aýtmalydyňda şumat şu ihtilafly bolup kän şüre bolup ynanmaýarla falan jüre diýip aýdyp otytdyň. Hawa. Dogry dogry dämi onam şuň jogabyna Şuň men bir zat görýän ki hamala şulam mejazide diýäýinda saňa ýani mejazide diýsemde şi bişler obalarda-da ba hamala äwwel ýokdy ki şumat indi şäherlerde-de ba obalarda-da kän hamala şumat mejazide ders okuýarlarda dogry dämi? Mhm. Onam şu mejazide ders mejazide ders okuýarlaryny Onam başga hamala modir kanal ýa falan jüre ders berýän adam başga bir şäheristandan başga bir ýerden o tarapdaki hamala öz dinini öz ferhengini öwretýär ha. Onam falan jüre etmeseň falan jüräni aýtmasaň okymasaň şüre nomre bermeýäs diýip şüre teblig edip öwretýän ýerleri bar. Hop. Dogry dälmi? Hop, men habarym ýok. Onam Hawa, onam şu bişler men mejazide gezensem, şumat bilýän-de, taraf gelýä ki, aýtýa seň şy goýan Kuranyň diýä, seň sohanranyň diýä, mezhepde diýä, falan jüre sen gidip Äý sine urmalyýa şolaňky ýana gursak urmalyýa o welaýatleňki ýana seňki dogry dä diýip aýtýa derhal iki taraf men türkmen diýip oty özde türkmen diýä ýa gelýä taraf türkmen bolup bilýämiň janem fedaý rehber falan jüre ýazyp onamda o welaýatleň şehitleriniň eks porfaýlyny goýup şüre edip ýören kän öz dinimize ynanman ýören ahullaň kefi ýalan falan şüre edip ynanman ýören kän bol hemişe Odaki şu indiki gelýän oglanla-da indi hamala on, on bäş ýaşynda, on alty ýaşyndakylaň öz bişder türkmenleň ahularynyň kefine-de ynanmaýar, falan etmeýär şüjre. Hawa gynansak-da biz ulamanyň emel kerdi hawa biz ulamanyň emel kerdi zady kän milleti din-diýanatdan zede degdi. Şoň gynansak-da türkmen il arasynda bi ganymat bolsa jamaa ahun edip ahun edip muny beter köpeltdile dogry okaýan bolsun dogry okymadyk bolsun olaň-da gynansak-da ýüzden ellisi şi jamaada reftar taýdan ahlak taýdan olgu bolmany ylym taýdan bilim taýdan olgu bolmany nagt adamlaň dinden zede bolmaklaryna sebäp bolur wagan şeýle gynansak-da. Hawa şeýle. Ýo o tarap ahlakdan zatdan ki dursun o tarap özlerine bestegisi bar. Emme bu tarap falanyň ogly falanyň gyzy baryp ders okuyanda o tarap bar gelýä öz dinini öz ferengini öwretýä sen şüjür edip aýtmasaň ýa jogap bermeseň biz numra bermeýäs falan jür etmeýäs o da baýa ki bir öwrenýä bir sual hebs edenden soňra Şolaň ferhengini öz zehninden galýa ulalýança indi şo özüne ferheng bolýa din bolýa şo jürede dogry dämi? Onam gelýä muň öz dinimiz özümiziňkin derk etmesi beter kyn bolýada indi olaňkyn dogry etýä ulalandan soňrada. Inşallah bar ahym el ele bereýliň hemmejigimiz zähmetimizi çekeli bolýamy inşallah. Bizden wezipe Hawa-da onam zat ýokda bolýamy inşallah. Elden geleni ederis inşallah. Hawa-da, em şu seň Sohanraniliň aşagynda bir şmara goýupdyrlar, oňa bardym telegramdan peýam berdim ki şüre zatlardan bir haýkyryň hanabadalar gürrüň beriň diýip. Aý o-da meň aýdyşygym bilen kän düşünmedimi ýa bilmeýän hulasa biz Sohanrani etsek ola kän gulak asmaýar diýdi. Kim gulak açjak diýe şeýdik göbertden maňa başlyk şu jüre jogap berdi. Elden geleni inşallah ederis bolýamy? Sizde gaýrat ediň inşallah bizde gaýrat ederis inşallah bolýamy? Wezipemiz bar. Elimizden gelýän inşallah köşeşi zähmet çekme bolar inşallah. Netijede Hudaý Tagalaň elinde bolýamy? Hawa-da nesip bolsa. Şumat Şumat häki alameti selip diýe bilýäň dämi? Dogry dämi? Hawa hawa. Mesihleňki ýa ýahudileňki diýe. Hawa şeýle. Şumat şony bişter filmlerde her ki tersinek filmle Hollywoody diýen bilmeýän indi hulas bişter internetden alyp gözleýärler ýa mahwaradam telewizionda köketýär şu ullam. Hawa dogrudyr. Onam şu alameti selip diýe şu jüre Selip zadyň eksin şumat ke bize haram diýip eşitdik dogry däl musulmanlara indi o ýehudileňki-de. Hawa. Onam şony bilseler gelýärler hamala halkuwiýet diýel äwweline halkuwiýeň özi haram dowam indi o kafirleň alameti. Şony gelýärler bişler men görýän hem adyň ýerine goýýarlar ýa eliniň üstünde ýazyp ýören-de bar ýa Gyzlar bişler halka edip dakynýa şo jüre ýa oglanlar gerdenbent edip dakynýa şo jüre. Bişler şu jüre zatlardan habary ýok diýende bişler gürrüň berjek bolsaň şularda bir käde-küde agza da şular sohanranyňda-da. Bolar inşallah çäş. Bolar inşallah. Hatmen inşallah. Sizde gaýrat ediň inşallah. Bolýan fazla ahun molla diýip oturmaň. Her bir musulmanyň ulakan wezipesi yslamda zähmet çekmeklik. Her mugdariki elimizden gelýän inşallah oňa da alada edeýin inşallah. Äý, biziň kefimize menä bir mejazide on mün her her forma adam gördüm. Dişlerde haýkyrýan ki sen etýän işiň dogry dä diýemde, hamala sen-de gelip ahun bolduňmy diýýär maňa. Diýse diýsin. Ýa masgara etýär. Etse etsin, biz wezipämizi bitireris inşallah, bolýamy? Bu gün düşünmese inşallah Äý. Allah ýaryn düşüner inşallah. Taala. Äý, dogrusy men bilýärmiň? Şumat Falan jüre her form edip ýören bada her form adam görýäň şuma bir işiň dogry dä diýeňde o saňa näme diýe seň zindigi şahsy diýe gaýtam gelip Diýse diýsin sen olardan mütässir bolma eşitýäňmi diýse diýsin sen pygamberler pygamber bolup gelip aýdanda saňa näme diýipdirdi men sen kim ahyr wezipäňi bitir ahlak bilen mehribany bilen inşallah taala netije Allah taalaň elinde biz wezipämiziň yzynda bolmaly Oňki o gulak assyn ýa hedaýat bolsun ýa bolmasyn, ony Ýaradanyň elindäki zat, biziň elimizdäki zat däl. O zatlardan mütäessir bolmaýly inşallah. Bolýarmy inşallah? Hawa-da, hawa-da, şumat şumat bilýäňdäm, taraf gelipdir, men eşgem fakat Huda ýazypdyr, özi-de bilýärmiň, ýaşda olakan, öz olakan heleýdir şaýytdam. Bir otuz-kyrk ýaşyndaky hamal gelip konferansiýer göreni bilen gepleşip otyda. Her kim aňyrdan, Näme, e, men barakgadan şoňa diýen, eý, falany, sen yşkam sag Huda ýazypdyrsyň, şo diýen Hudaň razy dä, sen şu süre gelip her kim bilen kepleşip oturanyň diýende, gelakgadan näme diý, meň-ä bir menzurym ýok diý, menzursyz gelip gelýän fap bir sergerm boljak ýa gülüşjek dek gelýän, meň o jüre niýetimde başga bir zat ýok, niýetim arassa diýýär, hamala şeýtdirip sowýar-da, Aňyrdan bir deýýusyň biri gelýär ki falan özi olakan adama indi men şoň ýarysynyň ýarysy-da bir 18 ýaşymda. Öý ýarym bitir sakgal goýak gazan şeý diýýär. Sen niýe öz zatyň harap dälmi diýýär. Seň başga kişide şu jüre görüp ýörme diýýär. Öz niýetiň harap dälmi, fikriň harap dälmi, başga forum pikir edip otyň dälmi? Gelip bize-de şo jüre myka diýip ýörme diýýär. E mende deýýus diýýän, baryp sen Baryp sen şu agza kepleşmäň bir kepleşmäň özi dogry dä diýýän men falan jüre iş etýäň diýemak ki sen Eşitýäňmi? maňa şu jüre kep aýdyp otyrlar. Sen şu wagt alfazyňda gatylyk barda sen şo şoňda deýýus diýip sewip duň şulaňda gelşiksiz eşitýäňmi? Hulasy hoş ahlagy bilen hoş berhordy bilen dawatymyzy bereýli ylmyň üstünden delil bilen aýdyp düşündireýli hedaýat etjek Allah Taaladyr bolýamy inşallah. Ýo, ýo, oň tarapyň bilýämiň, bir tory maňa tohin etýä ki, men keplemer ýanak de, sen gelip zatyň harap diýýä, saňa bir kefler aýtjak, sögmän durjak. Äsabyň üstüne çykýarlar. Men bir kefi saňa ýetek tarap aýtdym. Her näme diýsen, sen dogry bol, sen dogry aýt, dogry wezipäňi tutar. O her näme etsin, onuň işiň bolmasyn, bolýamy inşallah? Boldy Hawa-da çeşimde mundan beýle. Allah ýaranyň bolsun. Gowja berkord etjek bolýan ki ýöne gaýrat edin. Şumat gelýär bizler toýun etýär gelip. Söýmändir ýalla. Gaýrat et balim Allah ýaranyň bolsun bize de söýýärler söýýän näp bermesen sogap hantama bol öwgide inşallah bolýamy. Hawa da indi men şuna men şuna bir kana kanal açdym dogrudan bir alagam bar Sohanrani Kuran zada şu jyra. Zat goýan kanalyň içinde gelýä şeý diýä sen diýä şuma sen kanal açypdyrsyň bir saňa keplemeýä dämi diýä. Şuma özi kanal açypdyr, hamala bir welaýatyň guruhynyň linkini zadyny goýýa türkmeniň kanalyna. O mejazide her kim her kim bilen kepleşdirip ýör. Türkmeniň gyzlary şumat dust bolup gezip ýörenine bar şu jyry guruhlaň içinde tanyş bolup. Indi şol meý meniň diýen şol işiň dogry däl diýemde seň kanal dini açypdyrsyň biri saňa kepleýämi diýä. Seň diýä şo kanalyň dogry däl diýä başga kişiň wagtyny alýa diýä ha. Sen özüň heniz halkperestide galygyny bilýäňmi sen? Sen zol onuň munuň kesinden bitersiň. Sen özüň şu wagt halkperestide galypdyrsyň diýýän-de. Bir işi etjek bolýaň zol halk, halk, halk diýip barýaň. Halkdan el çek baba. Halk söýsün söýmesin işiň bolmasyn. Halyga ýabyş, ahlak bilen öwe git. Ol söýdi söýmedi bu zatdan işiň bolmasyn inşallah bolýamy? Ol aýdyp, aýtdy olam, pygamberler sögüpdirler. Pygamberler aýdypdyrlar, men sen kim ahym? Seň hantamaň bar ki, hä, hä diýende akgajanda wakgajan bolsun, onda bu dawat bolmar ahym onda. Bu zähmet bolmar, gurban bolýan. Hemme kişi seň alyp barýan saňa söýsele, Allah kuwwat berer seň alyp barýan ýeriň ýalňyşygyny delil, baldym. Inşallah ahlak bilen zähmet çekeli. Netije inşallah Hudaý Tagalaň elinde bolýarmy? Hawa diýýäniň beter dogry ki sende hamala bir äwwelin bar men bir sohananylaň göremde hamala bir başy ahulla beren bähs edip otyrdyň bähsi dini edip otyrdyňda falan jüre häki ihtilaflaň ýana bilema şoňa meňzeş. Ondan soňra birnäçe geldim peýjiňe gelip bir sohananylaň gözledim hamala şumat namysdan gürrüň berýäň gaýratdan gürrüň berýäň şo Şu Saharanylaň beter men gowy gördüm-de. Şu şolaň meni jezp etdi özüňe. Onam men şondan bäri şu peýjiň dombal edip gelşigim şu kän Saharanylaňdan alyp-da kanalymda goýandyryn. Bolar, bolar. Aý, inşallah-da Allah Teala kabul başga etsin. kişi-de bir gulak as emel etsin-de indi. İnşallah elinden Şumat geleni bir ol diýelim. görek hawa-da ol görek bir Biri konfrans goýup kanalda kepleşip otytdy. Pälwan, Mende Mende gardaşym gulak as göze, sen gelipdirin derdil etmän. Ştat porsuş pasohun jaý gardaşym. Beter uzaga gitdiň, haýyş etýän sen ejazet ber. Bolýa? Hawa-da, ýo bir ahyryn kepimi bir aýdaýyn. Ol gün biri konferensiýa kepläp otytdy, özi-de seň şägirtleňden diýdimi nämiş süre. Dogry dämi? Sag, men habarym ýok. Habasyň bar dämi? Ýok, men sesiňi eşitýän, hawa sesiňi eşitdim. Şumat seň şägirtleňden diýip, öz Kümüşdepe diýdi, menä şu taraplardan. Sag, bolsam. Onam seň kelasyňa barýan diýdi, ýöne öz Bagşla musulman doganym. Agam nagadallygyňyza sen raýat etmeýärsiňiz. Ştata bir porşeş pasohyň jaýy. Derdi deliň jaýy däl şu gardaşlar. Belli belli adamlar laýwa gelip durlar. Saňa diýsem bir sorag jogap da şuň özi sualata azat. Mesaili şer'i soralmaly üçin goýulyşy. Seň aýdyp duran zadyň bir derdi del, bir rahnamaý talep etmeklik. Näme diýen ahyrda men saňa? Haýyş etýän, raýat edip bolýar. Sen şu şu musulmandan ýok, sen 20 dagy wagt alyş. Hemmesi derdi bilýän. Soraga jogap ýok da içinde. Am gynandym. Çykarasym gelmeýärdi, mejbur boldum. Başga kim musulmanlygyň haky ýany. Sen aý pakter sen bir ýürek sözüň aýtýan aşadan bir sorag bulap ben gelenlerine inşallah. Ya Allah'ım ya başla ony aýagym agyrdy. Ya Samat. Köpçülikden bolan her bir adam var içinde. Mugyýeti derk etmeli diýýän zaman, mekan, her harf jaý, her nokta mekan idaret tabi. Her daýym bu ýerde görä. Gelmese gerek boldy. Ýa bolda bolýan. Saudiýa kife zanane. Oreli. Gelbilýän. Hop. Salam aleykum ve rahmetullah. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Salam aleykum. Salam aleykum. Hudaýa şükür. Janyň sag, jam tuman oglum. Arda halyň aýda. Ahunada bir edafa aýtjak zadym ýok. Fakat şu 40 farzdan bir edafarak kärräk gürrüň beriň diýjek boldum ki şu 40 farzy bilmekligi merdimiň he ora ehtiýaçlymykäm diýen. Şon 40 farzy möhüm görýäs-da. Ine şu 40 farzy bilseler, şon kän adam şu 40 farzy bilmeýär. Şu 40 farzdan da aýdyp bererseňiz şony aýtjak boldum ustaz. 40 farzyň içinde 7 imam bar. Eý berader şygyrda 40 farzy aýny ýat bil. Her kişi ony ýat bilse, ahyryn abat bil. Ýedi iman bar. Amentu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wel ýewmil ahir wel kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala wel ba'si ba'dal mewt. Şu ýedi mowzudan da meň kanalymda şu peýşi şol gürrüň bar. Ýedi iman 12 parz namaz. Namazdan da gürrüň bar. Namazda näçe farz bar diýipdir? 12 däne farz. Alty içinde, alty daşynda. Namazyň hakynda men 113 jelese şu Instagram bilen Telegramda jelesem bar. 12 farzdan 3 gusulda şonda bar. 4 tane tem temim 4-dür. Ikisi de emir maruf nehi münker işleri. Ýagşa çap ýamandan gaýtarmaklyk wezipeligini zordan aýdyp dursa diýýän. Haýyr nefas işlerini hatynlar mutat bil. Haýyr nefasyň da gürrüňi şol ýaňky mejlis mesail fykyň içinde bar. Birisi-de muhlas bolan kullara. O-da näme? Etýän işleňi yhlas bilen edip, umur şer'iden bilmeklik. Onam aýtjak bolýanym, ady 40 farz bolmasa-da, Alhamdulillah wal minne men şoň hemmesiniň muradynda gürrüň berýän, dogry bermeýän-de, ýöne jüdägäne bir ders edip aýt diýseň, bolýar inşallah. Muny ýatlap edeýin. Inşallah jüdägäne aýdyp bereýin. Bolýarmy? Saňa rekalyn. Derkul menzurum şudy ki, meselen şu muhateple gelýärler biz haýsy ahunyň kebine gulak asjak, haýsy biriniň kebine gulak asaýly asmaýly, şol adamlara diýip aýt diýjek boldumda, meselen şu 40 farzy öwreniň siz öňünçäk şuny biliň ki ertir gün haky bilersiňiz, haýsy alymyň haky aýtýanyny şonda aňlarsyňyz diýip aýtjak bolup aýtdymda. Düşünýäňiz dämi? Düşdüm, düşdüm. Bolýar inşallah. Tamam. Taňa rekalyn, taňa rekalyn. Bolýar, taňa rekalyn. Esselam. Selam aleyk. Aga gowmy halyň? Inim gowmy? Tanydyň dämi? Hawa, Hudaýa şükür. Aman Muhammed dädeň oglumy? Hawa. Şeýle. Näce Behruzan, gowmyň, sagmatyňmy? Gowy, gowy, Hudaýa şükür. Ahun näme, meňe bir gowy, gowy hemmesi gowy. Salam ýetirýär hemmesi. Aleýkum aleýkum salam. Jan Behruzan. Meň bir oguljygym boldy düýn. Allah salyhy etsin. Hawa. Oham adyna da Muhammed Zubeýr dakdym. Sawat goýup dursuň. Hmm. Am şoňa bir doga et diýjek boldum. Bir haýyr doga et diýjek boldum. Şeýlemi? Bolýar inşallah. Hmm. Ya mujib da'wat ya semi'l alim. Allahumma natawassalu bi asma'ikal husna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammed wa ala Allahumma barik fi waladihi وفق لما تحب وترضى اللهم في أولاده وفق لما تحب وترضى اللهم بارك في والده وفق لما تحب وترضى آمين صلى الله عليه وسلم Senin mübarek olsun. Salamat bol. Boldy ne başga işiň barmy? Ýok, başga işim ýok. Eliň agyrmasyn. Ýaňky okaýanyň-da çyn haşa Marja dädemiň ady. Ogly. Şeý diýip eşitdim, hawa gynandym. Allah taala asan. Ol han ogully. Deň bolup bir sorap goýan gowy edip bolýarmy inşallah? Boldy, bolýar. Bolýar inim, bolýar. Eliň agyrmasyn. Bolýar. Salam diý. Bolýar, hetmen. Men. Indi ýalap baran ýaly bolýar. Mühendis Akmuhammedi Paň. Bolýar. Jenap mühendis gelsin. Hop. Aga jeza berjek bolmaly. Selamun aleyküm. Musulman dogan sesim barýamy? Assalamu aleyküm. Sesim barýamy? Gelýär. Jan agam sagma atýarsyňmy? Sesim barýan bolsa keple aga. Sesiň gelýär. Salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Sagma atýarsyň. Gurban sen. Hojam Azahun. Gawy alhamdulillah. Jan musulman dogan soraň aýda. Kabul bolsun. Amin. Dogan kabul bolsun. Öňküde kabul bolsun. Men özüm görünmeýän o näzirek bolýa. Aý o bilen kän işiň bolmasyn. Aýda aga sen. Ha boldy boldy boldy. Aýda. Hojam Azahun sag bolun. Gawy gawy alhamdulillah. Ýo men her gije pejiňe girip durýan, bizde zatlar gözläp oturýan da. Şeýlemi? Adam gerek zatlar gowy gulak asyp oturýan dogrusy. Salamat boluň. Ozam şol ýaňkaýşyň ýany kädi adamlar bir birek birek suallar etýär diýen da. Kelle agyrla bar. Ozam şola şola bar ki daşy ne onuň biz ýan eşidip duran adamlar zat edýär bir men narahat edýär diýen da. Men-de narahat bolýan. Çykaryp goýbersem-de bir biedebi, çykarmasam-da özünden bilenak bir zady öwürläp-öwürläp aýdyp dur. Men-de ortada galýan näme etsem. Azagun sözüň agzyňda meň öz nezerim bar şolaň özi yhtylap döretmäne gelýän ýalak bolýa gaýty. Şeýlemi. Menä şu berdaşt etýän şolaň özi yhtylap döretmäne gelýä. Ýagşy ýagşy güman edäýinda. Ýagşy güman edäýin. Ol ahun beý diýdi, bahun beý diýdi. Men aýdýan baba bir gulak asyp oturman. Näbileýin wally menä şu zatlary eşidip otyryn aýdym onam bir forum gaharyňy getirtýär daşyndan. Hawa ýok, men özüm-de darykýan ki, çün bu wagt bu bahaçylyklar bilen, zatlar bilen internet alyp, garaz millet bir mesaili şer'i sorajak bilýäňmi? Hawa, hawa, hawa. Xeyr inşallah bolar gaýrat eder. Sen başga soraň barmy? Ýok, men aýdýan bu yhtylafly diýen, ahulyň öz arasyndaky yhtylaf diýen. Ahulyň özi düzeltmeli, biziň öz dinim, näme ol häli parzymyzda, mustahabatymyzda bilmän ýatan zatlarymyz kän. Hawa, berekella, hawa. Umumy berdim şo. Dogry dälmi Zagun? Dogry gürrüňdir hawa. Bular gelip soramaly. Bu ahullaň arasyndaky yhtylaby men ýanak on ýanak garasyn asyl gatyşmasy gelişmeýär. Hawa, siziň gatyşmagyňyz gelişmeýär, olaň-da gelip siziň fezaýa mejaziýa urmasy gelişmeýär, bilýäňmi? Öz-özümiz oturyşmaly biz açylyşmaly-da, bilýäňmi? Aý berekella. Bolmaz şol hawa. Berekella. Azagun mena ol bir sual gerekli geldi mamyny. Jan. Äsli-de gelşim. Şi men ol arada bir şonda näme bolar şi 10 aý 10 gün 10 gün gurban aýyň äwweline şu dyrnak bir zady eşidipdim na saç alma dyrnak alma bir de tekbire teşrigiň mowrudyndan soraýyn diýdim. Hawa. Şon bir şu gawy düşündirip berasaň maňa şu 10 günläp dyrnak almaly. Hawa. Bir adam gurban çalmaklyk gulak asyna ýaňy düşünmeýär. Bir adam gurbanlyk çalmaklyk şoň boýnuna wajyp bolsa, Saçyny, dyrnagyny, zadyny almasynlyk sogap. Alsa näme? Günäsi ýok, hiç bir irady ýok. Alsaň manahym irady ýok ýani. Almasaň manahym gawy-da, şo suratynda. Başga näme soragyň bardy? Hä, her kes gurbanlyk wajyp bolan bolsa. Hawa şoňa, şol adama şeýle. O-da etse-da, etse sogap. Etmände bilen günäkärçiligi ýok. Hawa. Başga näme soragyň bardy? Tekbir taşyk döwede ine şu gün ertir bilen başladyk da indi. Şu gün 9-y, ertir 10-y, 11-i, 12-si, 13-ü gün ikilenji ikindi namaza çenli her namazdan soňra birte salam aýtmaly. Heleýle ýuwaşjak aýtmaly, erkek adamlar gygyryp aýtmaly. Boldy boldy. Ehýanan, eger ehýanan bir özüň otyrsaň ýadyňdan çyksa, keplemedik bolsaň, ýa gybladan sinäň bar dolanmadyk bolsa, aýdamaly soňramda. Hamana namaz tögedipdiriň otyň, doga edip otyň, wiý tekbir teşrik aýtmapdyrsyň, gygyryp aýdybermeli. Emma ýok, keplän bolsaň, dünýäň kepini, ýa sinäň gybladan dolanan bolsa, onda ol wajypdyr aýtmaklyk, istigfar etmeli, ýa Alla bagyşla men ýadymdan çykypdyr diýip. Dogry. Awşaja. Bolla Zagun, elleň arym bolsun. Bolýa musulman ogullam, bolýa Allah ýaraň bolsun. Musulman bagyşla 24 saniýe galdy. Bitdiki ahyryň ortasynda bir taýdan gelip dur. Muňa da wagt bolmady. Bolly inşallah.